Типичный делириум тремус. Рвется спасать какую-то девушку, которую украли, как ему кажется. В общем, он ведет себя так, как предупреждал нас товарищ Сахов. Да-да, он мне тоже звонил. А сейчас он находится в состоянии кататонического возбуждения и требует, чтобы вы немедленно его приняли. Требует, примем. Давайте. Salamu aleyküm, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 15-nji ýanwary hepdeniň 6-njy güni siz DWT Türkmen halky kanalyna hoş geldiniz. Hormatly vatandaşlar, sizin bilşiňiz ýaly DWT topory bizim halkymyzy 15-nji ýanwarda ýolary açmak ýürüýüşine çağırdy. Men size gysga ine şul momentda Paris wagty bilen 11 saat 14 minutda ýa-ni ýagdaýlary aýdaýyn. Balkan welaýaty 3-4 adam çıktı, ulu bir hareketler görünen o. Ahal velayeti, adamlar aylanya daşına, yine Daşul velayet boyunca, mende maglumatlar yok. Mar velayette adamlar çıktılar. Levap velayeti, 600 adama göre çıktı, yine seyredim. Да, диагноз товарища Сахова явно подтверждается.